Gepleyer Azatlyk Radiosu. Eferde maksat Ataýew bilen habarlar gündeligi. Hazar deňiziniň kanuny statusy boýunça konwensiýa kabul edilende de transhadaryň guruluşy gumany. Hazar ýaka döwletleriniň hatarına girýän 5 ýurdun ýokary derejeleri resmiýleriniň 12-nji awgustda Gazagystanyň Aktaw şäherine Hazar deňiziniň kanuny statusyny kesgitlemek boýunça geçiriljek 5-nji sammite gatnaşmaklaryna garaşlýar. Gazagystanyň daşary işler ministri Kayrat Abdurrahmanow 17-nji iýulda jurnalistleriň öňünden çykyşyna 5 ýurdun ählisiniň diplomatik kanallar arkaly duşuwa gatnaşjakdygyny tasdiklandygyny ma'lum etdi. Bu barada Interfax habar beripdi. Häzirki wagtda Hazar ýaka döwletleriň ýagny Gazagystanyň, Azerbaýjanyň, Iranyň, Russiýa Federasiýasynyň we Türkmenistanyň daşary siýasat boýunça edaralary 12-nji awgustda Aktawda geçirilmegi meýilleşdirilýän Hazar sammitine işçiň taýýarlyk görýär diýip Abdurrahmanow habarda sitirlenýär. Bu sammitde Hazar deňiziniň kanuny statusy boýunça konwensiýa gol çekilmegine garaşlýar. Dinçiler Türkmenistanyň Transhazar gaz geçirjisini gurmak meýli sebäpli Hazar deňiziniň kanuny statusynyň kesgitlenmegine möhüm çäre hökmüne çemeleşýändigini aýdýarlar. 24-nji iýulda Türkmenistanyň Kronikasy neşri Kommersant saýtynyň maglumatlaryna salgylanyp sammitde kabul ediljek konwensiýanyň Türkmenistanyň islegini dogry kanagatlandyrmazlyk ähtimallygyna ünsü çekdi. Taslamalaryň daşky gurşawy ýetirjek täsirine baha bermek prosedurasy boýunça protokol peýda bolar we şoňa laýyklykda Kaspiynyň düýbünden gaz geçirji gurmak üçin deňize çykylgasy bolan döwletleriň ählisinden razylyk almak zerur bolar. Şeýlelikde Iran bilen Orsiýa Türkmenistanyň Azerbaýjana çekilmekçi bolýan gaz geçirjiniň guruluşyny gijikdirmek, eglemek guralyna eýe bolar diýip Kronika Türkmenistan Kommersanta salgylanyar. Türkmenistan Hazaryň astyna Azerbaýjana çekilmeli Transkaspi gaz geçirjisini durmuşa geçirmek üçin konwensiýanyň kabul edilmegi bilen diňe iki ýurdun bu taslama razylyk bermegine ýeterlik esas hökmüne garap gelýärdi. Azat Ýewropa Azatlyk Radiosu bilen gurrundyşlykda Ottawanyň Carleton Uniwersitetiniň Ýewropa, Orsiýet we Ewraziýany öwrenmek boýunça institutunyň uly ilmi işgäri Robert Katler kabul ediljek konwensiýanyň Azerbaýjany we Türkmenistany gaz geçirji çekmäge ruhsat bermekden öte onuň biznes gurşawy bilen bagly meseleleri aýdyňlaşdyrýanyny aýtdy. Ol Azat Ýewropa Azatlyk Radiosynyň eden çykyşyny Azerbaýjan bilen Türkmenistanyň onsuzam konwensiýa kabul edilmänide Hazaryň astynyň gaz geçirji gurmagy hukuklarynyň bolandygyny aýtdy. The proper term is to clarify rather than to allow, as the two countries, Azerbaijan and Turkmenistan, had always this right. What it does clarify is the business environment. It provides certainty that's necessary for the konwensiýa düşünmek üçin ruhsat berýär diýen sözüň deregini aýdyňlaşdyrýar diýen sözü ulansa has dogry bolar. Sebäbi Azerbaýjan bilen Türkmenistanyň onsuzam deňiziň astynan gaz geçirji gurmagy hukuklary bardy. Ýöne konwensiýanyň kabul edilmegi maýa goýmak üçin zerur bolan biznes gurşawynyň şertlerini aýdyňlaşdyryp kesgitler. Bu hakykatdan hem ören möhüm ulalaşyk diýdi. Ýöne beýleki bir tarapdan Kommersantyň gaz pudugyna söhbetdeşleriniň bellemeklerine görä hatda bu protokol bolmadyk ýagdaýynda hem geçirji gurmak mümkinçiligi beýle uly däldi. Olar Türkmenistanyň Hytaýa uly möçberde gaz satmak üçin şertnama baglaşandygyny, şol bir wagtda şu gyş şertnamada boyun alan gazyny doly iýerip bilmändigini belleýärler diýip Kronika Türkmenistan ýazýar. Hazar deňiziniň bölünşi we statusynyň kesgitlenmegi boýunça mesele 1990-njy ýyllaryň başynda Sowet Soýuzynyň dargamanyň netijesinde kenaryaky 4 garaşly döwletiň emele gelmeginden soň ýüze çykdy. Onuň taraplar Sowet Soýuzynyň we Iranyň arasynda 1921 we 1940-njy ýyllarda baglaşylan ulalaşyklaryň esasynda Hazar deňizinden peýdalanypdy. Azatlyk Radiosu YouTube'da. Azatlyk Radiosynyň YouTube sahypasy Türkmenistandan, halk içinden habarçylarymyz we okuwçylarymyz tarapyndan iýerilen video ýazgylar arkaly resmi metbuatda beýan edilmeýän halk durmuşynyň öz boluşly bir çeşmet hökmünde döredildi. Biziň sahypamyzy YouTube'un gözleg bölümine Azatlyk Radiosu, Azat Habar, Azatlyk Online, Azatlyk TV sözlerini ýazyp tapyp bilersiňiz. YouTube'da Azatlyk Radiosyna tomuşçy bolmagy, goldowçy bolmagy hemmeleri çagyrýarys. Gepleyer Azatlyk Radiosu efirde siz bilen men Sultan Atçylyk gepleşiklerimiz dowam etdirýäris. Aşgabatyň bazarlarynda mal etleriniň bahalarynyň ýokarlanmagy dowam edýär. Mal etleriniň bahalarynyň deňe bir Aşgabatyň bazarlarynda däl, Türkmenistanyň ähli etraplarynda hem ýokarlanýan da barada maglumatlar aýdylýar. Mary welaýatynyň ýaşaýjysy Telekeç ananyň aýtmagyna görä, Marda ozal 1 kilogramy 17 manat bolan mal etleriniň häzir 1 kilogramy 22 manatdan satylýar. Ozalrak owa ýerlerindäki bahalar bilen şäherdäki bahalaryň hem 2-3 manat ara tapawdy bolardy.
Ova yerlerinde mal öldürüp satýarlar, şähere garanda ardarak bahatan satýardylar. Indi bahalar deňleşdi diýeňem bolýar. Käy halatlarda ova yerlerinde her kiloramda 1 manat bahalaryň ýokary aýdylýan yerler hem bolýar. Tizäbi ova ýaşaýjylarynyň iň meselesi häzirki wagtda agyr mesele bolup durýar. Meýdanlarda ot ýok, ova yerlerinde iň tapdyran ok. Otun bolanda hem diňe ot bilen maly gereçe temredip bolmaýar. Temirligi etmedik maly öldürüp, onuň etini satyp çykaran halatynda bolsa, onuň alyjy hem az bolýar diýip ana Azatlyk radiosyna gurrun berýär. Aşgabatly ýaşaýjy telewizýanyň aýtmany öwre bolsa, Aşgabatyň Tekewadarynyň hem Gülistan Sewda Merkezining hem et dukanlarynda indi onu näşunden bäri mal etleri, sünkli etleri 20 manatdan satylýar. Jylky etiň 1 kilogramda 38 manatdan satylýar. Bahalaryň ýokarlanmagy Türkmenistanda geň zat däl. Bahalar hepde-de däl-de günde ýokarlanyp dur. Emma et dukanlaryna gireninde etleriň bahasy 18 manat diýip ýazylgy dur. Ýöne 18 manatdan et satylýan ýerine duşam zok. Odalrak bu bahany emel görnüşde gödäwçilikde saklamaga çalışýardylar. Şeýle halatlarda satyjylar 18 manatdan jylkysy aýrylan sünkli etleri, mäzli içýaglary, malyň öýkeni goýup, anha 18 manatdan şeýle et berýär diýip, aljynyň göwnüslerini öwre diýen ýerinden eti çekip bermeýärdiler. Aljylarda uly näradyçylyklar dörýärdi. Şeýle bolanda bahasyny näçeden alsaň ala, ýöne maňa eti goýjy ýerinden çapyp berdiýden hem satyjylar gözi bilen ümläp, gödäwçiler görkezip, bolanok berip bilemok diýärdiler. Indi şol satyjynyň işine gödäwçilik edip, diýrenip duran gödäwçiler hem görünmeýärler. Satyjy islen bahasyny aýdyp töwda edip dur. Odalkylar ýaly 4 kilogram et alsaň, üstüne 1 kilogram öýken goýup duran satyjy hem ýok. Islen ýerinden eti çekip berýärler. Bahalar ýokary bolsa-da, gerekmejek zatlary terede goýmaýandyklary üçin alyjy hem hoşal bolup gaýdýar. Satyjy hem eti islen wagtyndan satyp hoşal bolup dur diýip telewizýanyň sözüne goşýar. Döwlet tarapyndan maletleriniň satyga çykarylmagy indi düýpli aradan aýryldy diýsem-de bolýar. Türkmenistanyň guş toplumlarynda öndürilen 1 kilogram 13 manatdan satylýan towuk etlerinden başga zat bazarlarda göze ilmeýär. Daşary döwletlerden getirilen towuk buğdy, jylky maletleri eýýän satywdan ýetdi. Käý ýyllarda bayramçylyk münasibetli diýip, uly nowbatlar döredip ilata ardan wagtdan satylýan maletleri hem indi 2 ýyldan bäri bayramçylyklarda hem satyga çykarylmaýar. Şeýle de şuň gün hem bazarlaryň et dukanlarynda maletler hem çäkli bolup, olar sanalygyja tekjede satylýar. Gepleýär Azatlyk radiosu. Gadyrly dinleýijiler, Azatlyk radiosu türkmen raýatlarynyň haýyşlary esasynda olaryň prezidenti öz problemleri baradaky arzularyny eşdirip bilmeklerine mümkinçilik töretmek maksady bilen hormatly arkadagatly ýürüýte rubrika başlaýar. Bu rubrikasyny siz öz kynçylyklaryňyzy beýan edip, olary efir arkaly eşitdirip, şeýle de Azatlygyň web-saýtyna, sosial ulanlardaky sahypalaryna çap etdirip bilersiňiz. Siz öz hatlaryňyzy Azatlyga hat üstü bilen, telefon arkaly biziň ýerli habarçylarymyzyň üstü bilen ýetirip bilersiňiz. Gepleýär Azatlyk radiosu. Eferde maksat Ataýew bilen habarlar gündüligi. Sagdyn durmuş wagt edilip maksatnamalar düzülýär. Alkogol temmäki gadagançylygy garabazar döredýär. Türkmen hökümeti ila tarasyna sagdyn durmuş ýerelgelerini ornaşdyrmak maksady bilen türli döwlet maksatnamalaryny kabul edýär. Şolaryň hataryna Türkmenistan 5-nji iýulda adam ömrüniň ortaça dowamlylygyny artdyrmak maksady bilen milli strategiýa alkogol içkileriň ziyanly täsirini öňüne almak üçin hemde ilatyň psihiki saglygyny gorumak boýunça aýry başga milli maksatnamalary kabul etdi. Bularyň ählisini 2018-2025-nji ýyllar aralygyna berjay etmek gözeňinde tutulýar. Beýleki bir tarapdan bu maksatnamalaryň kabul edilmegine gabatlap, iýul aýynyň başyna Türkmenistanyň paýtagtynda we beýleki vilayet merkezlerine hususy dükanlarda alkogolly içkileriň satylmagyna gadagançylyk girizildi. Arak çilim ýaly harytlaryň sewdasynyň çäklendirilmegi ila tarasyna bu harytlaryň ogry sewdasynyň meşgurlyk gazanmagyna getirýär. Ýurdun saglyk siýasatyna soňky kabul edilen maksatnamalary hem de alkogolly içkileriň hem de temmäki önümleriniň gadagan edilmegi, munyň netijesinde ýüze çykýan oňaýsyz ýagdaýlary barada Aşgabatly Synça Mamrat Bugaýew Azatlyk radiosyna maglumat berdi. Ol töhbetdeşligiň başyna kabul edilýän saglyk maksatnamalarynyň iş ýüzündäki netijeleri babatda şüpheli garaýşlaryny beýan etdi. Dillet bir başka durmuşun başka oluyor. Her neyse wagt edilýän, mahabat edilýän bolsa ente Türkmenistan'a adamlar sağlığı wagtyny edilen işten edilmeli işlerin sany juda kam.
diýip ol bellidi. Finçi sözlerini aýdyňlaşdyryp, welayet bu etrap merkezlerine yerleşýän köni keselhanalary, olardaky kadr meselesini agzap geçdi. Şeride ol ýurdun saglyk siýasatyna garaşsyzlygyň ilkinji ýyllaryna goýberilen kemçilikleri, olaryň jemgyýetiň durmuşyna açan yaralaryna diýip geçdi. Garaşsyzlygyň ilkinji ýyllaryna Türkmenistanyň şol wagtky prezidenti Niýazowyň ýöreden şol korkutup siyasat neticesinde dünyada sorulu meselem Niyaz Sur iyi ortalığı çıkışedenle 5 gram friyetler değilmen diyerdi. Neticede 90'cı yılların ortalarından başlayıp Türkmenistan bir neşevetten yurdunu urulu elbette bir yürüdülen yani şokor çok siyasat sebeplerle şeyle yardım olur. Deyip Finçi Bugayev belledi. Geçen 10 ýyllygyň dowamyny triyek, geroin ýaly neşe firişdeleriň ila tarasyna giň ýaýramagynyň ýurdun jemgyýetçilik durmuşyna iňen yaramaz täsir edenligini yerli ýaşaýjylaryň ençemesi Azatlyk radiosynyň habarçylaryna gurrun berýärler. Finçi Bugayev ýurtda hökümetiň çalışmagy bilen neşekeşligiň aradan aýrylanyny gurrun berdi. Ýöne ol häzirki alınıp barlayan saglyk siýasatynyň ýokardan görkezme bilen mejburi ýerine ýetirilmeginiň oňoýsuz netijeleri getirýändigini ňytady. Finçi Bugayev soňky 2-3 ýylyň dowamyny çilimin sowdasynyň döwlet dukanlaryna gadagan edilmeginiň çilimin garawazlarynyň dölemegine getirendigini gurrun berdi. Ýasamalaryň sowdasy has gülleýär, ýyl aýynyň başlaryndan başlap Türkmenistanyň suweslikdäki dukanlarda arak satmaklyga gadaganlyk girdildi. Döwlet eýsirliğindäki dukanlarda da satylýan araklaryň bir görnüşi adamly bilen bahalar juda ýokary aldyrypdyr. Gadaganlygyň girdilmegi bilen eýýän şol gizliň ogruň bazary, gara bazary emele geldi. Diýip Bugayev habar berdi. Ol munyň netijesinde ýasama alkogolly içkileriň satylýanyny, olaryň bolsa adamlaryň saglygyna oňoýsuz täsir edýändigini, hatda bu ýagdaýyň käň halatlarda adam ýetkilerine de getirýändigini belledi. Ýasama alkogolly içkiden zäherlenýän aýdylýanlar barada ýurdun resmi medpugatyna agdalmaýar. Türkmenistanyň il saglygy ýurt baýlygy diýilen şygar astyna saglyk siýasaty ýöredilýär. Ýönetimçiler ýurdun saglyk pudugynyň nowsanlyklaryna ünsü çekýär. Ençime Türkmenistanlynyň Azatlyk radiosynyň habarçylaryna gurrun bermeklerine görä, mümkinçiligi bolan türkmenistanlylar saglygyny bejertmek üçin daşary ýurtlara gitmegi saýlap alýar. Gepleýär Azatlyk radiosy. Habarlar günnelik gepleşigimizde men Sähra dowam etdirýärin. Türkmenistan Birleşen Milletler Guramasının iqtisadi ve sosial meseleler baradaky departamentiniň durnuklu ösüş maksatnamasy baradaky programmasynyň elektron hökümeti syn 2018 adly hasabatynda 193 ýurdun arasynda 147-nji orunda yerleşdirildi. Bu syn Birleşen Milletler Guramasyna agda ähli döwletlerde elektron hökümetiň statusuna baha berýän dünýädäki ýeketäk hasabat bolup, onu elektron hökümetiň ulanylşyndaky progresi ösüşi syn edilýär. Şu ýyl 10-njy gedek ýaýradylan hasabatda jemgyýetçilik hyzmatlarynyň üpçün edilmeginde elektron hökümetiň netijeliligi ölçülýär hemde elektron hökümetiň ösüşiniň we netijeliginiň kanuna laýyklygy kesitlenilýär. Şeýle onda halkyň özüne zerur bolan maglumatlary eliterligine baha berilýär. Türkmenistanyň hasabatyň elektron hökümetiň ösüşi indeksi bölüminde 0,25-den 0,50 aralygynda orta derejede, online hyzmat indeksi bölüminde pes derejede, elektron gatnaşyjy indeksi bölümünde 0,25-den hem az bal berilip, ol pes derecede diýilip kesitlenilen kategoriýalarda yerleşdirildi. Birleşen Milletler Guramasynyň departamentiniň elektron hökümeti syny bu guramanyň 2030-njy ýyla çenli durnuklu ösüş maksatnamasynyň bir bölegi bolup, Türkmenistan oňa 2016-njy ýylyň 20-nji sentýabrynda gol goýdy. Türkmenistanyň hökümeti bu maksatnamanyň 17 sany durnuklu ösüş maksatlaryny, 148 wezipesini we 194 indikatoryny tasdiklady we durnuklu ösüş maksatnamalaryny ornaşdyrmak boýunça iş toparyny döretdi. Türkmenistanyň hökümet maslahatlarynda ýurdun dürli pudaklaryny digitallaşdyrmak, elektron resminamalar dolanşygyny ornaşdyrmak we elektron hökümet elektron resminamalar dolanşygy boýunça giň gerimli işleriň alınıp barlaýan barada wagtal habar berilýär. Türkmenistanyň Daşary işleri ministriniň ornmasary Serdar Berdimuhammedow hem geçen hepde New Yorkda Birleşen Milletler Guramasynyň baş sekretärining iqtisadi we sosial meseleleri boýunça ornmasary Liu Zhenmin bilen geçiren
duşunda ýurdun 2030-njy ýyla çenli gün tertibiniň durmuşa geçirilmegine işçen gatnaşýandygy barada aýtdy. Emma muňa garamazdan Türkmenistanda ministrlikleriň, döwlete değişli idara kärhanalaryň şol sanda Türkmen Howa ýollary kompaniýasynyň we beýleki pudoklaryň resmi web-saytlary ýyl-ýyldan täzelenmeýär. Şeýle-de ýurtda uçar otly ýa-da awtobus biletlerini elektron görnüşinde satyn almak, jemgyýetçilik hyzmatlarynyň ýagny elektrik togunyň, gazyň we suwuň töleglerini elektron görnüşinde amala aşyrmak ýagny tölemek mümkinçiligi hem häzirlikçe ýoly goýulmady. Mundan başga ýurtda döwlet derejesinde geçirilen tender bäsleşikleri hem internetde dol elan edilmeýär. Hatda ýurtda ähli pudoklary döwlet idara kärhanalaryny ödünne jemleýän we beýleki pudoklary çelgileri bolan milli portal hem häzirlikçe döredilmedi. Galy bersede ýurtda internet we elektron ulgamlaryny ösürmek boýunça ýyl-ýyldan gürüň edilse-de Türkmenistan dünýäde interneti iň ýiti çäklendirýän döwletleriň hataryna galýar. Bilip geçsek ýurdun dürli pudoklaryny digitallaşdyrmak, elektron resminamalar dolanşygyny ornaşdyrmak we elektron hökümet meselesi wagtynda Türkmenistanyň prezidenti Gurbanuly Berdimuhammedow ilkinji gedek 2010-njy ýylyň 26-njy awgustunda geçiren ministrler kabinetiniň mejlisinde belläpdi. Şol ýyly geçirilen hökümet maslahatlarynyň birinde elektron hökümet ulgamyna geçilmegi kagaýz görnüşindäki resminamalaryň dolanşygyny epesli azaltmaga, maglumatlaryň geçişiniň we olary alışmagyň tizligini ýokarlandyrmaga, netijede bolsa çözgütleri kabul etmek üçin sarp edilýän wagty epesli azaltmaga, şeýle hem işdäki bökdönçlükleri aradan aýyrmaga mümkinçilik berer diýilip, Türkmen lideriniň ýurdun ähli ministrliklerinde we pudok edaralarynda elektron resminamalar ulgamyny ornaşdyrmak boýunça olaryň öňünde uly wezipeleri goýandygy habar berilipdi. Hormatly radio dinleyijiler, Azatlyk radiosynyň gepleşikleri Aşgabat wagty bilen saat 7 bilen 9 aralygynda gysga tolkunlaryň 11850 we 15255 ýyglyklarynda efire çykarar. Satelit arkaly efire berilýän gepleşiklerimiz bolsa öňkü tertibinde dinläp bolar. Gepleýär Azatlyk radiosy. Mikrofon öňünde Merdan Sariýew. Russiýa Irany goldayan güýçleri Israýlyň serhetlerinden 100 kilometr uzaklykda saklamagy teklip etdi. Bu Israýlyň howpsuzlygyny kepillendirmek üçin Amerika bilen Israýlyň bilelikdäki gelen ylalasynyň çäginde edilen teklip boldy. Bu baradaky teklip Russiýanyň daşary işler ministri Sergey Lavrowyň Israýlyň premier ministri Benjamin Netanyahu bilen duşinme güni geçiren duşugynda edildi. Deyip Israýlyň habar teristleri maglumat berdiler. Netanyahu Irany güýçleriň we olary goldaýanlaryň ählisiniň Siriýanyň territoriýasyndan çykarylmalydygy baradaky talabyny ýene bir gezek dile getirdi, deyip media maglumatlarynda naktalýar. Emma Israýlyň habar teristlerinde Russiýanyň Iranyň harby maslahatçylary we Irany goldaýan güýçleri şol handa Liwanyň Hizbullah toporuny Israýlyň terhedinden uzak aýrylykda saklamak baradaky teklibini Netanyahu'nyň ret edendigini alamatlandyrýan maglumat berilmedi. Sol bir wagtda Reuters habar agentligi Israýly bir resmi salgylanyp Netanyahu'nyň Russiýanyň teklibini ret edendigini habar berdi. Israýlyň premier ministri Lavrow biz Iranlylaryň terhetden 100 kilometr uzaklykda hem ornaşmagyna ýol bermerdi diýipdir. Sebäbi Iranyň uzak aýrlygy üçin niýetlenen raketalary Siriýadan atylandy. Olaryň Israýlyň territoriýasyna ýetmek ähtimallygy bar. Reuters agentliginiň maglumatyna görä, Israýl Russiýanyň Iran harbylary terhetden 80 kilometr uzaklykda ýerleşdirmek baradaky eden ozalk teklibini hem red edipdir. Rus resmiýetleri Netanyahu'nyň Lavrov we Russiýanyň harby güýçleriniň baş ştabynyň başlygy general Valeri Gerasimow bilen geçiren duşugynyň netijeleri boýunça häzirlikçe beýanat bilen çykyş etmediler. Mundan öň Netanyahu Amerikanyň prezidenti Donald Trump'a we Rus prezidenti Vladimir Putin'i geçen hepde Helsinki'de geçiren sammitlerinde Israýlyň howpsuzlygyny üpçün etmek boýunça bilelikde işleşmäge ylalasandyklary üçin minnetdarlygyny bildirdi. Siriýa bilen Israýlyň arasynda terhet meselesi üstünde 1967-nji we 1973-nji ýyllarda iki gezek uruş turupdy. Bunyň netijesinde Israýl Golan belentliklerini ele geçiripdi. Bu sebäpler öň Siriýanyň Güney vilayatydy. Israýlyň okupasiýasy halkara jemgyýetçiligi tarapyndan hiç saçan ikrar edilmedi. Israýl bilen Amerika Russiýa basyş edip Iranyň Siriýadaky täsirini gowşatmagy tinanşarlar. Emma Moskwa Siriýa-Iran gatnaşyklaryna uly täsir ýetirip bilmeýändigini, şeýle-de Iranyň bu ýurtdan dogry çykmagyna garaşyp bolmaýandygyny aýdýar.
Iranyň liderleri Amerikanyň we Israýlyň Siriýadan çykmak barada çağırşlaryny reddedip gelýärler. Gepler Azatlyk Radiosu. Eferde habarlar gündəligi bilen men Şaýmardan Ulumrady Kabuldan. Vice Prezident General dostum 14 ay töweregi bozgullukdan soňra dün Kabula dolanyp geldi. Vice Prezident General Abdurreşid dostumyň Türkiýeden watana dolanmagyny sorap Demirgazyk Gündogor Awganistanda General dostumyň tarapdarlary 20 güne golay protest geçirdi. Protestçiler tarapынан bazarlar, benderler hatta döwlet idaralary halk üçin ýapyldy. Akkena Hayratan we Şirhan benderleriniň ýapylmagy sebäpli halkyň uly ziýan çekendigini bilermeler aýdýarlar. Ýöne benderleriň we şaýollaryň açylmagyna general dostum buyruk berdi. Hökümete garşy geçirilýän protestleriň togtadylmagyny sorap Vice Prezident general dostum şeýlediydi. Bandar Akina, Bandar Hayratan, Şirhan bandar. Häzirden başlap benderleriň we şaýollaryň açylmagyna men tapşyryk berýärin. Siz näçe güllap başarnykly protest geçirdiňiz. Siziň tagallaňyz netijesinde men bugün wezipäme girişdim. Siziň maksadyňyz we talabyňyz ýerine ýetdi. Türkmenleriň we özbekleriň öňler duýgu düşünjesi kän ýokdy. Bugünkü gün öz hak hukugyny sorap demonstrasiýa geçirip bilýärler. Awganistanda ýaşaýan özbek we türkmenlere meni goldanlyklary üçin men minnetdarlyk bildirýärin. Türk tabarlar ýagny türki halklaryň hemmesi agaz dili bir bolmalydyr diýip general dostum notady. Bolbay Turman dörtdabolar. Hayratan, Şirhan we Akkene benderleri Awganistanyň merkezi ady ýurtları bilen sowda gatnaşygy boýunça iň muhim serhet geçelgeleri hasaplanýar. Awganistana daşalýan daşary ýurt önümleriniň 40% golaýynyň Akkene bender arkaly getirilýänligi aýdylýar. Faryab welaýatynyň ýerli geňeşiniň deputaty Ak Muhammed Nuriýnyň aýdyşyna garanda Vice Prezident general dostumyň tapşyrygy esasında Akkene benderi hemem ýoly açylypdyr. Türkmenistandan we böleki ýurtlardan Awganistana getirilýän hareketler gelip başlapdyr. Her ýol açylsa munyň özüne ýaraşa faýdasy bar. Akkene transit Awganistan üçin hili bir ähmiýetli Jemhur Reisiň birinji orunbasary. Ýol açylsyn şu gün gerekli mowatlar daşardan Türkmenistanyň ýa başga döwletlerden Türkmenistanyň üstü bilen bäri geçiyor. Şonuň üçin Jümüş Hizbiniň rahberi hem Jemhurlyk riýasatynyň birinji orunbasary General Abdurreşid dostumdan şol hidaýaty aldylar. Açsak, açyň diýip hidaýat berer. Mana şu hazır şöyle umum halk ýygnandy, ýaşlylar bar, ulamalar bar. Bu netije berer diýip umidim bar. Türkmenistandan ýanygyjyň we azyk iýmit önümleriniň Awganistana getirilýändigini deputat bildirdi. Türkmenistandan iyi biçiljek zatlar gelýär. Umuman ýalgyş mana şu mawady nesli o ýerden kän bäri geçiyor. Akkene benderi Faryab welaýatynyň Hançarbag atly etrabyna degişildir. Hançarbag etrabynyň häkimi Hanym Dürtäç Vice Prezident general dostumyň benderiň açylmagyna buyruk berendigini aýtdy. Akkene benderiniň ýolunyň açylandygyny häkim bellidi. Türkmenistanyň ýük ulaglarynyň gelip başlandygyny häkim ma'lum etdi. Bandardyň oşagy bandar tijoraty ýa görge mana şu Türkmenistandan konkarla kel toxtatdy. Şu bandar oşlady. Demirgazyk Awganistanyň 8 welaýatynda 3 hepde golay protestler dowam etdi. Şonuň netijesinde daşary ýurtlardan getirilýän hareketleriň bahalary Awganistanda gymmatlady. Bu ýagdaýdan halkyň köp ziýan çekendigini synçylar aýdýar. Ýeri gelende ýatladyp geçsek, Demirgazyk Awganistanda türkmenler we özbekler gowçun bolup ýaşaýarlar. Azatlyk radiosu Telegramda. Bizi Azatlyk radiosu sözü bilen tap bilersiňiz. Azatlyk radiosu arkaly öz maglumatlaryňyzy ýyle ýetirmekçimi? Biz bilen Telegram arkaly ýagny goşmak belgisi 420 724 168 983 we goşmak belgisi 420 773 797 383 telefon belgileri bilen habarlaşyň. Biz siziň şahsiýetiňiziň gizlin taklanjaklygyna kepil etýäris. Hormatly radio dinleyijileri, şunuň bilen habarlar gündeligimiziň şu günkü sanyny geçirip gutarýarys.